Balkın welaýatyny da hatyra gününe atababy dowam edip gelýän diýipdi suwlarymyz, edim gylymlarymyz berjä edilip, ötün geçenlerimizden hatyra tutuldy. Welaýat merkezine we Magtymyl Pragy muzeýine ýatdamalar hakydyda ýaşaýan ady bilen guralan sergilerem hatyra gününe başlany. Hatyra gününe başlanyp guralan şäherler gatnaşyjylar garaşdyrdy. Kemişilik bitarap ýurdumyzyň asmanynyň kemişi arasy, topragynyň müdümlük abat durmagyny, gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman ferdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň aman, ýyl bekfetli işleriniň kemişi rowaş bolmagyny dile getdiler. Daşawud welaýatynyň ýaşaýjylarym hatyra gün irseher bilen mukaddes ýerlere, könürgen şiýadygärlikler toplumlaryny we görogly etrawynyň çäýinde ýerleşýän Azmakşehir galasyny ziýaret etdiler. Munyň özü pehim paýhys ummany Magtymyl Pragy ýylyna ýurdumyza emele gelen milli özgörüşiň ýüze çykmasyr. Köp asarlyk taryh bolan halkymyzyň milli siýasatlaryny özüne jemleýän taryhy ýadygärlikler bu ýere gelenlerde uly gyzyklanma döretdi. Ýerleşlerimiz taryh kymmatlykları uly gyzyklanma bilen teýindiler. Hemde taryhymyz barda ýatdan çykmajak ençeme täsirli maglumatlar öwrendiler. Türkmen halkynyň baý geçmişinden, gadymy taryhynyň habar berýän pursatlar bu ýere gelenleň kalplaryna bagtyar zamanamyza, ýyl watynymyza, mukaddes topragymyza bolan sevgidir bu ýysançlaryny hasam artdyrdy.